Tutuda göreyli näme? Aslında bilýär, makul sözlük awtorski kopyasyny bize iýerdiler. Aslında biz Amerikada çap edildik. Diňe Amerikada da, ine Angliýada, Germaniýada, Ispaniýada, Fransiýada, Italiýada, Niderlandiýada, Polşada çap edildi. Yani dünýäniň dürli künçeklerine, esasen Ýewropanyň esas ýurtlaryna makul sözlük çap edildi. Ine maňa da bir näseni kopya uratdylar. Ne açyk göreyli, awtorski kopya nähili eken. Ne geldi. Ine leken ýen köp saneme diýebilene, daşam ýaldyrak. Ýene urada belli makul sözlüğün iki görnüşi var. Bir ýuka daş, şeýle hem gaty daşdan amma, tagyn daşy gaty ile hem olam şu wagt Amazonda el yeterli. Ine makul sözlük ine daşyny ine Türkmenistanyň bir taraplarynyň 30 ýyly bilen magnaşykly ine logo samba ine hemen baştan yerine Türkmenistanyň şany arasyny 34 ýylyny hem de hemişelik bir taraplarymyzyň 30 ýylynda başlan ýerdi we mine hem ingilis dilinde hem türkmen dilinde ýazylýar. Ine makul sözlüğümüz Amazonda el yeterli. Ne gıysacık ine iki tanany ine şu yerde ine de yine yer var. Bir önkü nusxamyz bir ine alıp bilersiňiz. Şu videodan paylaşmagyňyzy haýyş etýän sebäbi intellektual zatlary esasen ýaşamyzdy ine höwes vermesi üçin tap ýazmany ine dünýä derejesinde bilim almany tabyny ine intellektual zatlar bilen ine meşhur bolmanyň ýollaryny gözlemek üçin hem diňe taň soýnap däl intellektual ýollary taýlap almaklary üçin hem motivasiýa bolmagy üçin paylaşmagyňyzy haýyş etýän. Herçe hoş, sağ olun.